Assalamu alaikum hurmatly adamlar. Garaşsyda baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan Habarlary gepleşmede başlaýar. Gepleşmenin başynda hormatly prezident bilen adyny gelen hatlan tanışdyrýar, onu şeýle edilýär. Onuň Ali Hedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Hormatly Jenap prezident, Amerikan halkynyň adyndan Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň garaşdyrdygynyň 244 ýyla münasibetli ýeren gutlaw sözüňiz üçin size hoşallyk bildirmäge ruhsat edin. 4-nji ýyly Amerikanyň Birleşik Ştatlary üçin Amerikan halkynyň taryhyna hemem biziň buýsanýan demokratik şeýle azatlyk uğrundaky däplemde biziň gatnaşyklarymyzyň nukta nazaryndan aýratyn mühim senedir. Biz garaşdyrdyk günni bayram etmek bilen Amerikanyň taryhynda ýaşaýyş, azatlyk hem bagty ymtylmak baradaky aýrylmaz hukuklary kepilendirmän hatirasyna özlerini pida edenlere hormatymyzy bildirýäs. Biz hemişe dostlarymyz hem pikirdeşlerimiz bilen hyzmatdaşlyk gatnaşyklarymyzyň putulanylmagyna tarap ymtylýas. Hem gymmatlyklaryň, şeýle-de maksatlarymyzyň geljekde ýüze çykyp biljek islenli kynçylyklaryň öňünde birlikde işlemek üçin alham çeşmesi bolup hyzmat etjekdigini ananýas. Şeýle-de biz dünýäniň ähli adamlary üçin parahatçylygyň, güllä üçün hem sagdynlygyň gazanylmagyny maksat edýäs. Hormatlamak bilen Donald Trump, Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň prezidenti. Şugun sanly video aratnaşar kale mejlisiň 6-njy çağrılışynyň 10-njy masagy geçirildi. Onu hormatly prezident we Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň syýasatynyň ileri tutulýan uğurlaryna hem ýurdumyzyň kanunçylyk hukuk bünýadyny döwraplaşdyrmak boýunça toplumlaryň maksatnama laýyklykda işlenip taýýarlanan täze kanunlaryň hem kadalaşdyrjy hukuk namalarynyň birnäçesi kabul edildi. Masagada gatnaşmak üçin käbir ministrlikler hem pudoklaryny doranlyş edaralaryň ýol başlary, köpçüliklerin habar berişleri işleriniň wekiller çağırıldı. Deputatlaryň aralyk maslahatlaşmagyna hukuk bozulmalarynyň öňünelmek hakyny Türkmenistanyň kanunynyň taýtlamasy hödürlendi. Onu hukuk bozulmalarynyň öňünelmek ulgamynyň hukuky guramaçylyk esasary ketgitlendirilýär hemde onu ulanmak üçin umumy kadalar, ýörelgeler esasy urlar. Hukuk bozulmalarynyň öňünelmegi hemde öňüneliş şäheriniň täsiriniň görünüşleri bellendirilýär. Çykyş edenler jemgyýetimiziň kanunynyň hemde hukuk tertibiniň hemme taraplaryň potolandyrylmagyna, hukuk bozulmalaryny emele getirgen sebeplen we şertlen ýüze çykarylmagyna hemde aradan aýrylmagyna gönükdirilen durmuş hukuk guramaçylyk hemde maglumat häsiýetli çäreleň öz wagtyna kabul edilmeniň möhümdigini atadylar. Şunu hukuk goraýjy edaralaryň we beýleki döwlet tüzümleriniň borda jemgyýetçilik birleşikleri bilen ýakyn hyzmatdaşlanyň, şeýle hem ýylatyň hukuk sowatlylygynyň ýokarlandyrylmagynyň, türkmen halkynyň gadymyýetden sarpa goýan ahlak gymmatlyklary esasyna ýaşlary terbiýelemägiň, köçelerde ulaw tüzümlerine beýleki jemgyýetçilik ýerlerine hukuk tertibiniň hemde howpsuzlygynyň ýagdaýyna gödäwçilik etmek üçin alman we häzirki zaman tehnologiýalarynyň gadananlaryna giňden peýdalanmagy zerurdygy bellendi. Ýygnananlar beden terbiýe we sport hakyna kanunyň taýtlamasyna garamak bilen köpçülikliň beden terbiýe taýda şereketini hemde ýokary netijeli sport ýögüslendirmek, ösürmek meselelerining hormatly prezidentimiň döwlet syýasatynyň ileri tutulýan derejesine çykarylanyny bellediler. Milli lezirmeden başlangyjy bilen sport urgamynyň maddi enjamlaryň bünýady ýygyderli berkidilýär. Paýtagtymyzda we vilayatlerde 10 sport isgalary, stadionlar, atçylyk sport toplumlary, beden terbiýe taýdaş merkezleri ulanmagy berildi. Olar halkary ölçeglerine laýyk gelýär. Ýurdumyzda degişli sport şäherleri, şol sany umumilli bähleşikler, sportyň türlü görnüşleri boýunça halkary ýarışlary ýygyderli uralýar. Köpçüliklerin velosipedli ýürüýüşleri, saglyk ýoluna çykmak ýaly ajaýyp täpler peýda boldy. Olara Türkmenistanyň müňlerçe gatnaşýar. Täze kanunyň daýetlen sagdyn durmuş ýörelgeleriniň kemale getirilmegine gönükdirilendir. Onu esasy ýörelgeler ketgitlenilýär. Jemgyýetçilik gatnaşyklary kadalaşdyrylýar. Hinde Türkmenistanyň beden terbiýe we sport wawatyna işlen hukuk, guramaçylyk, ykdysady hemde durmuş esaslary bellenilýär. Sonra aralyk maslahatlaşylmagyna, adatdan daçary ýagdaýda halkara insan perwer kömegi hakyna kanunyň taýtlamasy hödürlendi. Biziň ýurdumyzda tebiň hilakçylyklaryň töwekelçilikleriniň ýüze çykmak mümkinçiligini, olary öz wagtyna duýdurmak üçin ähli çäreleň görülýän bellendi. Degişli döwlet edaralarynyň we düzümleriniň mümkinçiliklerini artdyrmak maksady bilen bulganda Birleşen Milletler Guramasynyň ýürütüleşdirilen agentlikleri bilen ýakyn hyzmatdaşlyk ýoly goýuldy.
Hormatly prezidentimiň daşary siýasat strategiyasiniň ileri tutulýan orlaryna laýyklykda Türkmenistan ähli insanperwer hyzmatdaşlygynyň giňeldilmegine, şol sanda Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasynyň, Birleşen Milletler Guramasynyň bozgunlaryň işleri boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň ýokary komissarynyň müdiriýetiniň, Gyzyl Haç we Gyzyl Ýarmy jemgyýetleriniň halkara federasiýasynyň, Bütün dünýä saglyk goraýyş guramasynyň, Birleşen Milletler Guramasynyň Bütün dünýä azyk maksatnamasynyň hemde beýleki halkara düzümden çäklerine gatnaşylan hemme taraplaryň ösürilmegine ýardam bergen. Şunuň bilen barlykda täze kanunyň möhüm ähmiýetini atarly. Ol adatdan daşary ýagdaýlarda halkara insanperwer kömeginiň hukuk guramaçylyk hemde ykdysady isatlaryny ketgitlige. Ýygnanylan beýleşýäli bir resmi namanyň kabul edilmegi, halkara guramalar bilen netijeli we detkin hyzmatdaşlyk etmegi, şol sanda Türkmenistanyň döwlet serhedinden halkara işgärlerini, hareketlary, üçünçülük etbaplaryny, enjamlary we ulaw serişdelerini ýöneköýleşdirilen hemde çaltaşdyrylan tertipde geçirmegiň hasabyna gatnaşyklary giňeltmäge ýardam berer. Maslahatda Türkmenistanyň adam hukuklary boýunça ygtyýarly wekiliň adaletçiniň hasabatym diňlenli. Hasabatda arkada prezidentimiziň raýatlyň ykdysady, durmuş, medeni, siýasy hukuklaryny hemde adaletliklaryny üçin etmek, berja etmek ugruna alyp barýan siýasatynyň esasy ugrulary beýan edildi. Şeýle hem bolgamda geçirilýän işleň jemleri teljerildi. Deputatlar Türkmenistanyň Jenaýat iş ýürediş kodeksine üýtgetmeler girdimek hakyna, Türkmenistanyň Jenaýat kodeksine goşmaça girdimek hakyna, Türkmenistanyň administrativ hukuk bozulmalary hakyna kodeksine üýtgetmeler girdimek hakyna, Türkmenistanyň howa kodeksine üýtgetmek we goşmaça girdimek hakyna, jemgyýetçilik birleşikleri hakyna Türkmenistanyň kanunyna üýtgetmeler we goşmaçalar girdimek hakyna, Türkmenistanyň döwlet serhedi hakyna Türkmenistanyň kanunyna üýtgetmeler we goşmaça girdimek hakyna, Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryny üýtgetmeler girdimek hakyna, Türkmenistanyň büdjet kodeksini tasdiklamak we güýje ýetmek hakyna Türkmenistanyň kanunyna üýtgetmeler girdimek hakyna, ähtiýaçlanyş hakyna Türkmenistanyň kanunyna goşmaçalar we üýtgetmeler girdimek hakyna, sertifikatlaşdyrmak hakyna Türkmenistanyň kanunyna üýtgetmeler we goşmaçalar girdimek hakyna, salgatlar hakyna Türkmenistanyň bitew kanunyna üýtgetmek we goşmaça girdimek hakyna, eýetçiliň döwletiň garamagyndan aýrylmagy, döwlet emlanyň hususlaşdyrmak hakyna Türkmenistanyň kanunyna üýtgetmek girdimek hakyna, döwlet pensiýa ähtiýaçlandyrmak hakyna Türkmenistanyň kanunyna üýtgetmeler we goşmaçalar girdimek hakyna, Türkmenistanyň Dähmet kodeksine goşmaça girdimek hakyna, raýatlaryň saglygyny goramak hakyna Türkmenistanyň kanunyna üýtgetmeleri girdimek hakyna, bilim hakyna Türkmenistanyň kanunyna üýtgetmeleri girdimek hakyna, Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryna üýtgetmeler girdimek hakyna, veterinariýa iş hakyna Türkmenistanyň kanunyna goşmaça we üýtgetmeler girdimek hakyna, migrasiýa hakyna Türkmenistanyň kanunyna goşmaçalar we üýtgetmeler girdimek hakyna kanunlaryň taslamalaryna garadylar. Mundan başga da maslahatda azon gatlagyna daragadyjy maddalar boýunça Montreal tetwirnamasyna düzüdüşler tasdiklamak hakyna Afrika Ýewraziýanyň göçýän suwbatgalyk guşlaryny gorap saklamak boýunça ilalaşyga goşulmak hakyna, ýabany haýwanlaryň göçýän görnüşlerini gorap saklamak boýunça konwensiýa goşulmak hakyna, Hazar deňiziniň deňiz gurşugyny goramak boýunça çarçuwly konwensiýanyň serhedüsü bilen baglykda daş gurşugy edilýän täsire baha bermek boýunça tetwirnamasyny tasdiklamak hakyna, halkara magistral awtoýollar hakyna Ýewropa ulalaşygyny tasdiklamak hakyna, halkara magistral demir ýollar hakyna Ýewropa ulalaşygyny tasdiklamak hakyna, halkara utgaşdyrylan gatnamalar, daşamalar, möhüm ýollar we desgalar hakyna Ýewropa ulalaşygyny tasdiklamak hakyna, 1968-nji ýyldagi ýol hereketi hakyna konwensiýanyň üstüne dolýan Ýewropa ulalaşygyny tasdiklamak hakyna, 1968-nji ýyldagi ýol belgileri we duýduruşlary hakyna konwensiýanyň üstüne dolýan Ýewropa ulalaşygyny tasdiklamak hakyna, 1968-nji ýyldagi ýol belgileri we duýduruşlary hakyna konwensiýanyň üstüne dolýan Ýewropa ulalaşygyna ýol çizgilери hakyna tetwirnamany tasdiklamak hakyna, körleri we görüşi güýbi bozulan ýa-da metbuat maglumatlaryny kabul etmek bilen bagly beýleki mümkinçilikleri çäkli adamlara çap edilen eserleriň elýetlerlerini ýeňilleşdirmek hakyna Marrakeş ulalaşygyna goşulmak hakyna, ýerine ýetirjilen fonogrammalary dörejilen we ýaýlyma goýberiş guramalaryň hukuklaryny goramak hakyna halkara konwensiýa goşulmak hakyna Türkmenistanyň mejlisiniň kararlarynyň taslamalaryna garaldy. Şeýle hem beýleki bir näçe meseleler aralyp maslahatlaşyldy.
Meclisiň 6-njy çağrylşynyň nowbatdaky maslahatynyň garamagyna hödürlenen kanunçylyk namalarynyň tatlamalary bir agdan makullanylýy kabul edildi. Maslahatyň ahyrynda Milli Parlamentiň deputatlary kabul edilen hukuk namalarynyň garaşsyz bitirip Türkmenistanyň hereket edýän kanunçylyk ulgamynyň üstüne dolmak bilen arkada prezidentimiz tarapyndan watanymyzda durmuş ykdysady hemde demokratik özgörtmeler ýoly bilen okuny ösürmek boýunça öňde goýulan wezipeleňinden beýlekde üstünlikli çözülmegine ýardam berjekdigini anam bildirdiler. Türkmenistanyň meclisiniň 6-njy çağrylşynyň 10-njy maslahat tamamlanandan soňra meclisiň deputatlarynyň alyp barýan işleri hemde öňde durýan türlü meseleler barada maslahat dowam etdi. Berşeme diýär şu ýylyň 19-njy awgustyna hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeleri we goşmaçylar girdmek bilen bagly teklipleri işläp taýýarlamak hende umumlaşdyrmak boýunça konstitusiýa toparyň meclisine geçirdi. Şol meclisde hormatly prezidentimiz konstitusiýa kanunyň tatlamasy boýunça ýurdumyzyň vilayetlerine, etraplarına we şäherlerine Türkmenistanyň halk maslahatynyň nowbatdaky meclisine gatnaşjak wekiller bilenem aral maslahatlaşmalary geçirmegi, soňra onu halk maslahatynyň nowbatdaky meclisine hödürlemegi, makullanan halatyna Türkmenistanyň meclisiniň garamagyna bermegi, umuman konstitusiýamyzy kämilleşdirmek boýunça geçirilýän işleri, Türkmenistanyň raýatlaryna doly getirmek boýunça işleri dowam etmegi tapşyrdy. Konstitusiýa kanunyň tatlamasy taýýarlananda döwlet guruluşymyzy mundan beýlekde kämilleşdirmek maksatlaryndan öz milli ösüş ýolumyzda toplan tejribemizden, oňyn halkary tejribesinden uralyny. Şunuň bilen baglanykda milliýetçilerimiz mecliste şu kanunyň kabul edilmegi bilen bagly hereket edýän milli kanunçylygymyza teljerme geçirmegi hemde degişli üýtgetmeleri we goşmaçylary girdmek boýunça alyp barýan işlerini dowam etmegi tapşyrdy. Bu tawşyryklardan hemde şol meclisde arkada prezidentimiz tarapyndan tasdiklanan Türkmenistanyň konstitusiýa toparynyň kararyndan gelip çykýan wezipelerim Türkmenistanyň meclisiniň deputatlar tarapyndan aral maslahatlaşyldy we degişli işlen guramaçylyk uğurlary kesitlenildi. Türkmenistanyň mejlisi ýabany haýwanlaryň görnüşlerini gorap saklamak boýunça konvensiýaga goşulmak hakynda Hadar deňiziniň deňiz gurşawyny goramak boýunça çarşuly konvensiýanyň serhüdüsi bilen baglykda daşky gurşaw edilýän täsire baha bermek boýunça tesirnamasyny tasdiklamak hakynda halkara magistral awtoýollary hakyndaky Ýewropa alalaşygyny tasdiklamak hakynda halkara magistral demir ýollary hakyndaky Ýewropa alalaşygyny tasdiklamak hakynda halkara utgoşduran gatnatmalar daşamalan möhüm ýollar hem degişli desgalar hakyndaky Ýewropa alalaşygyny tasdiklamak hakynda 1968-nji ýyldaky ýol hereket hakyndaky konvensiýanyň üstüne dolýan Ýewropa alalaşygyny tasdiklamak hakynda 1968-nji ýyldaky ýol belgileri hem duýduruşlar hakyndaky konvensiýanyň üstüne dolýan Ýewropa alalaşygyny tasdiklamak hakynda 1968-nji ýyldaky ýol belgileri we duýduruşlar hakyndaky konvensiýanyň üstüne dolýan Ýewropa alalaşygyny ýol çyzgylary hakyndaky tesirnamany tasdiklamak hakynda körleri we görüş ukyby bozulan ýa-da metbuat maglumatlaryny kabul etmek bilen bagly beýleki mümkinçilikleri çäkli adamlara çap edilen eserleriň elýeterligini ýeňilleşdirmek hakyndaky Marrakeş alalaşygyna goşulmak hakynda yerine getirjilen fonogrammalary taýýarlaýjylan hem ýaýlymy goýberýiş guramalarynyň hukuklaryny goramak hakyndaky halkara konvensiýa goşulmak hakynda azon gatlagyny dargadyjy maddalar boýunça Monreal tesirnamasyny düzedişleri tasdiklamak hakynda Afrika Ýewraziýanyň göçýän suw batgalyk guşlaryny gorap saklamak boýunça alalaşyga goşulmak hakynda kararlary kabul etdi. Ýurdumyzyň Ministrler Kabinetiniň 14-nji awgustynda şu ýylyň 7 aýynyň netijelerine başlanan sanly wiza aratnaş arkaly geçirilen mejlisinde kabul edilen çözgütler hem hormatly prezidentimiziň sözden gelip çykýan wezipeler dogrusynda ýurdumyzyň welaýatlarynyň häkimliklerine bolan maslahatlarda jekme-jek gurrun edildi. Şol maslahatlarda milli liderimiziň öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmegiň ýolları kesitlenildi. Berkala döwletimiziň bagtyalyk döwrüniň her bir ýyly ykdysady ösüşleri wesenýär. Munyň özi Türkmenistan beýtaraplygynyň mekan ýylynyň 7 aý üçin käsetilir. Ministrler Kabinetiniň mejlisinde bellenişi ýaly ykdysadyň ähli ulgamlaryna bilen sepgitler eýenildi. Maýa goýunlaryň özleşdirilişi artdy. Senat bodugyny täze sepgitler tarapyndan barlýar. Munyň özi güneşli ýarymyzda durnakly ösüşiň ygtybarly üçin edilýänini aňladýar.
Şunda amala asyrlayan işleriň ählisi Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy durmuş ykdysadydan üstünmek maksatnamasynyň ýerine ýetirilmegine gönükdirli. Ýurt ösüşlerini öňümçilik düzümleriniň goşýan goşuntlary sallanmadyr. Aýratynda berqara döwletimiziň bagtyalyk döwrüne bina edilen öňümçilik toplumlaryna maksada okuny işleri başlanýar. Ýedaýyň dowamyna ulanmaga berilen dürli maksatly binalar ýurt ösüşleriniň aýdyň misallar diýilip maslahatlarda edilen çykyşlardan noktaly. Öňde durýan wezipeler hassa ullar. Öňümçiligi täze tehnologiýalar hemde sany ulgam ornaşdyrmak, çygyma serişleriniň ulanşynyň netijeligini artdyrmak, täze iş orunlaryny döretmek boýunça işleri ýaýwanlanmak, ýer bölekleriniň maksada laýyk peýdalanmagyny üpçün etmek, geýo maglumatlar ulgamyny döretmek, ykdysadyň döwletdäki kişiler böleginiň mümkinçiliklerini hassa netijeli peýdalanmak, şu döwrüň baş wezipeler hökmünde öňe sürli we bu orlardaky wezipeler hakynda jekme-jek görüň edildi. Maslahatlarda halk hojalygynyň ähli ulgamlary boýunça ýylyň 7 aýynyň netijelerine giň işleýän teljerme berli. Şu döwürde geçen ýylyň değişli döwürlerinde deňeşdirlerine gözüňde tutulan ösüşleriň gazananlygyny bellemek möhümdir. Maslahatlarda hormat prezidentimiz tarapyndan eglan edilen milli maksatnamalaryň ýerine ýetirilişine münasip goşunt goşmagyň, halk hojalygynyň ähli ulgamlaryny sany ykdysadyta geçirmegiň wezipeler dogrusyna pikir açyldy. Tutuş ýurdumyz boýunça alnanna zähmet öňürjiligi ýokalyny, milli ykdysadytymyzyň pudoklaryny öňde goýulan wezipeler üstünlikli ýerine ýetirildi. Maslahatlarda o we sena toplumyna durmuşa geçirilýän işler dogrusyna giň işleýän görüň edildi. Şu ýylyň 7 aýyna ýol berilen säwlükleri aradan aýyrmagyň, ýaly ýokary ösüşlere beslemegiň esasy ugurlar hakyna pikir açyldy. Şeýle-de gowaşylaryň bol hasyny kemale getirmegiň wezipeleri barada da maslahatlarda görüň edildi. Gowaşylardan ýokary hasyl almak üçin ähli agry tehnika çäýerleriň degişli derejede ýerine ýetirilmeginiň, tehnikalariň ýygyň we galy ekişi mewsimine öz wagtyna taýýarlanmagynyň zerurdygy barada da aýratyn durluk geçildi. Häzirki döwrüň esasy wezipeleriniň biri bolup durýan ýurdumyň ilatyny özümizi öňürleýän önümler bilen ygtybaly üpün etmegiň, olaryň eksportyny artdyrmagyň derwäs wezipeleri maslahatlarda giňden aral maslahatlaşyldy. Alam bilim ulgamyna hormat prezidentimiň ýol başlygyna we başlangyçlar bilen amala asyrlayan özgertmeler dogrusyna maslahatlarda täsirli görüň edildi. Bu özgertmeler güneşli ýarymyzyň ertirleriniň hassa nurana bolmagyna gönükdirlendir. Ýurdumyň ýaşlarynyň sagdan ruhy bilen giň dünýä garaşly adamlar bolup ýetişmekler üçin döredilýän şertler hakynda da giň işlendirlik geçildi. Mektepleri täze okuw ýylyna taýýarlamak, bilimler we talip ýaşlar günde ýokary derejede garşylamak boýunça işleri de üns şekilli. Şunda sany bilim ulgamyny ösdürmek hemde ýaşlara daşary dillerini öwretmegi kämilleşdirmek möhümdigini üns şekilli. Bu wagtda wezipeleriň gowunaja berja edilmek üçin ähli çäýerleriň görülmeligini talap belenildi. Medeniýet, saglyk goruş, sport ulgamlaryna amala asyrlayan işler we öňde durýan wezipeler dogrusyna da çykyp gepän adamlar giň işleýän görüň etdiler. Ulgamlarda amala asyrlayan işler diýsen ullar we olar ýurdumyň ähli wagtlardaky durmuşynyň barha täzelenýänini aňladýar diýilip çykyşlarda aýdyldy. Häzirki döwrüň esasy wezipeler hökmünde öňe sürülen sady durmuş ýolagularyny wagt etmek işleri öňe sürüli. Şeýle-de maslahatlarda ýurdumyň halk maslahatynyň nowatdaky mejlisine taýýarlyk görmeň wezipeler hakynda da giň işleýän görüň edildi. Maslahatlarda şu ýylyň dowamyna beleniljek şany seneleri ýokary derejede bellek geçmegiň wezipelerine üns şekilli. Bayramçylyk çäýerlerine geçirmegiň meýnamalaryny seljermek, gözüňde tutulan dawaralaryň täsirligini üpçün etmek möhümdir diýilip maslahatlarda belenildi. Hormat prezidentimiň sözünden gelip çykýan wezipeler ilkinji nowatda ýurdumyzda eglan edilen döwlet adam üçindir diýen hemişelik ýürelgäniň has rowaşlanmagyny, Türkmenistan betaraplygyň mekaniýanyň üstünliklere beslenmegini, şany seneleriň münasip zähmet sowgatlary bilen garşylanmalygyny üpçün eder. Munyň özi baş maksatlar nurana geljege tarap barýan bagtyalyk ýollar. Şonuň üçin hormat prezidentimiň adyna aýdylýan alkyş we hoşalyk sözleri ýürekleriniň törüne çykýar. Häzirki wagtda jemgyçilik pikirini dogry hemme taraplaryny hata almak maksady bilen köpçüliklerini habar beriş serişlerine çap edilen Türkmenistanyň konstitusiýasyny üýtgetmeler we goşmaşylary giýirmek hakynda Türkmenistanyň konstitusiýon kanunynyň tasamasy giň işleýän ara alyp maslahatlaşylýar. Hemme ilatma tarapyndan giň gollawy eýe bolýar. Ýurdumyza amala aşyrlayan şeýle möhüm syýasy wakanyň ähmiýeti dogrusyny Türkmenistanyň döwlet serket gullugyny kämil hukuk bünyady watanymyzyň kuwaty ady bilen sany ulgam arkaly maslahat geçirildi.
Yurdumyzyň ýokary kadetine geçirilen okuw maslahaty konstitusiýon özgörtmeler milli demokratiýanyň dagaranmagy diýilip atlanyrly. Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeler we goşmaçylar gerdirmek hakynda Türkmenistanyň konstitusiýon kanunynyň taslamasyna beýan edilen kadalary, olaryň ähmiýeti we maksada laýyklygy dogrusyna edilen çykyşlar maslahatyň esasy özüni düzdi. Türkmenistanyň döwlet gümrük gullygyna kanunçylyk, hukuk ulgamyna özgörtmeler atly göni video aragatnaş arkaly geçirilen okuw maslahaty işçiň häsiýeti eýe boldy. Konstitusiýa halkyň aýdyň maksatlaryny, olary ýetmeň ýollaryny we hukuk serişdelerini keskitleýän, insanperwer hereketleri hukuk taýdan esaslanýan esasy kanunlar. Hormatly prezidentimiziň başda durmagyny, ýurdumyzyň esasy kanunyny kämilleşdirmek boýunça öňe sürülen beýik başlanýyşlaryň üstünlikli durmuşa geçirilişi, hemem konstitusiýon özgörtmeleriň täze tapgary barada hukuk gullukçylar giňden düşündirmek maksady bilen Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugynyň harby gullukçylarynyň gatnaşmagyna sany ulgam arkaly göni video aragatnaşykda wagt nesihat duşuşy geçirildi. Häzir günlerde sanly ulgam arkaly giňerimde geçirilen maslahatlar işiň häsiýeti besenýär. Olarda Türkmenistan bilen gatnaşyklaryň ösürilmegi bilen bagly meselelere aýratyn ünserliýär. Türkmenistanyň Saglyk goraýyş we derman senagaty we Russiýa Federasiýasynyň Saglyk goraýyş ministrlikleriniň arasynda video şekilli maslahat geçirildi. Maslahatda saglyk goraýyş ulgamyna ýola goýulan iki taraplaryň gatnaşyklary, geljekki hyzmatdaşlyklaryň ugrulary araly maslahatlaşyldy. Häzirki döwürde emele gelen ýagdaýlar boýunça pikir alşmalary aýratyn ünserli. Bellenişi hali amala aşyrylýan durmuş maksatly döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugrularynyň biri adam we oň awadançylygy hakyndaky alada bolup durýar. Ýurdumyzda ilatyň saglygyny berkitmek boýunça toplumlaryň uly işler alınıp barlýar. Oňa biri bilen özara baglanşykly saglyk goraýyş we sportyň ýygyderli ösürilişi degişiller. İlata edilen lukmançylyk kömegini mundan beýläm kämilleşdirmek bilen birlikde häzirki zaman türkmen jemgyýetinde sagdyn durmuş ýerelgelerini durmuşa geçirmek, aýratynam ýaşlaryň arasynda beden terbiýany we sporty wagt etmek üçin ähli şertler döredilýär. Berkarar döwletimiň bagtyrlyk döwrüne ýurdumyzyň telekeçilik ulgamyny ösürmek, hormatly prezident bilen parasatly hem öňden görjülükli adil siýasatynyň ileri tutulýan ugrularynyň biridir. Balkın vilayetine da Bavatda alınıp barlayan döwrewap işleri aýratyn bellenilmäge münasipdir. Ony vilayetyň etrapdyr şäherlerine gurulup ulanylmagy berilen dürli senagat we ady önümlerini öňürýän hususy kärhanalaryň masalyny da aýdym görmek bolýar. Hormatly prezidentimiziň telekeçileri gullamak baradaky taýsy tagallarlarynyň ruhlunyň Balkyn vilayetynyň telekeçileri ýurdumyzda senagat we azyk önümleriniň dürli görüşlerini öňürmek bilen bazarlarymyzda harit bolşulygyny döretmekde netijeli işler durmuşa geçirýärler. Vilayetyň Türkmenaşy etragynyň çägine ýerleşen Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Senagat Plastik Hojalyk Jemgyýetiniň işgärleri gahrman arkadagymyzyň döwlete değişli bolmadyk ulgamy ösürmek baradaky taýsy tagallarlarynyň uğralıp polisiýalaryndan, polipropilendan we tehnologik goşulan materiallardan plastik enjamlary öňürmekle ýola goýdular. Bu önümçülüğün ýurdumyzda ýeketek bolmagy aýratyn gowunurjudyr. Senagat Plastik Hojalyk Jemgyýetiniň bu önümçüligi ýylly 240 000 sany üstünde dürli haritlary goýmak üçin degişli enjamy öňürmeklige mümkinçiligi bar. Müşterilerin ähli zerurlyklary oň önümçülük kuwatlygyny ýylly 400 000 sana ýetirdi. Bu önümler içerki we daşarky bazarlarda dürli önümleri saklamak, daşamak we ýerlemek üçin ören ähmiýetlidir. Häzirki wagtda buýurmalar esasynda işleýän bu jemgyýetiň hünärmenleri her bir sargytlary öz wagtyna ýerine ýetirmek ugruna has gowunurjy netijeler gazanýarlar. Lele plastik hususy kärhanasyna hünärmenliň 20-den gowrak zähmet çekip, olary bu ýerde oturdulan daşar ýurt enjamlaryny usatlyk bilen erkedýärler. Bu ýerde öňürilýän ýokary hili polietilen torbalary diňe bir Balkyn vilayetynyň etrap şäherlerine del, eýsem ýurdumyzyň beýleki vilayetlerine we Aşgabat şäherine ugradylýar. Hususy kärhananyň hünärmenleriniň işiň önümçilik kuwatlygyny geljekde hasam ýokurlandyrmagy mümkinçilikleri uludyr. Türkmenistan beýtaraplyň mekana ýylynyň geçen döwrüne iş meýilnamalaryny artyk bilen ýerine ýetiren bu döwrewap kärhananyň agzybir hünärmenleri ýurdumyzyň telekeçilik ulgamyny ösürmäge giň mümkinçiliklerdir. Şertleri döreden gahrman arkadagymyzyň adyna alkyş sözlerini aýdýarlar.
Berqarar döwletimiň bagtýarlyk döwründe hormatly prezident bilen ýurdumyzda bagy bosanlygy öwürmek, bagçylygy ösürmek, meýweli baglaryň bulu hasylyny ýetişdirip, halkymyzda bereketli toprağymyzda kemale gelýän gök we bagça ekinleri, meýwe önümleri bilen dogry üpçün etmek baradaky aladalarynyň şäherine Mary welaýatynyň tejribeli bagwanlary nusgaly işler alyp barýarlar. Muň şehrine Mary welaýatynyň bagwanlarynyň meýweli hemem saýaly baglary ösürip ýetişdirmekde alyp barýan işlere dol şaýatlygy diýär. Bagwanlaryň Türkmenistan beýtaraplaryň mekanyna çekýän asyrly zähmetleri netijesinde häzirki günlerde baglara ýygy işleri gyzgalaňly dowam edýär. Mary şäherine ýerleşen Azat Bazar hususy kärhanasy öz bagçylyk işlerini Alman gadananlary bilen puqta ornaşdyryp, döwrüň talanyna laýyk guraýan kärhanalaryň biridir. Bu hususy kärhananyň bagwanlary hormatly prezidentimiziň ýurdumyzda gök, meýwe we bagça önümlerini köpçülikden ösürip ýetişdirmek üçin ekrançylarymyzda, bagwanlarymyzda, ähli wagtlarda döredip berýän kömekdir gulluglarynyň rohlanyp meýweli we saýaly baglary ösürip ýetişdirmekde ihlasly we netijeli zähmet çekýärler. Bu hususy kärhananyň 6 hektar meýdanyny meýweli bag nahallar özüniň bol we bereketli hasylyny içilýär. Bu ýerdäki baglaryň her biriniň sinlanyny baglanlaryň çeken asly zähmetleriniň ýerine düşendigini aýdyn göz ýetirýärsiň. Hormatly prezidentimiziň tawşyrklaryna laýyklykda daşar döwletlerden getirilýän azyk önümleriniň ornuny tutup bilýän bu meýweliň güneşli hem bereketli toprağymyzda kemale getirilýändigi hasym gowunurjydyr. Azat Bazar hususy kärhanasynyň bagwanlary meýweli we saýaly baglaryň biziň toprak hem howa şertlerimizde ýokary hasyl berýän kesellere durnukly görnüşlerini ösürip ýetişdirmekde ýeterlik iş tejribe topladylar. Hem ýurdumyzyň ak bazarlaryny önüm bolçulugynyň emele getirilmegine özleriniň münasip goşuntlaryny goşýarlar. Bu hususy kärhananyň baglarynyň hemmesi bagwanlaryň ihlas aladaty bilen ösürip ýetişdirilen ýokary hasylly baglardyr. Bu hususy kärhanada ýetişdirilýän erik agajynyň 4, şetali agajynyň 4, garaly agajynyň 4 görnüşi, alma agajynyň 2, armut agajynyň 1 görnüşi, ülje we beýleki bezek agaçlarynyň görnüşleri ýylyň bütün dowamyna hakyky bagwan ihlas bilen ýygy edilýär. Häzirki günlerde bolsa bu hususy kärhananyň bagwanlary baglaryň temarlaş we arasaçylyk işlerini gyzgalaňly dowam edýärler. Azat Bazar hususy kärhananyň bagwanlary ýurdumyzda meýwe önümleriň bolşugyny döretmekde uly işler durmuşy geçirýän hormatly prezidentimiziň adyna alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyň welaýatyna we paýtagtyna Aşgabatda 22 awgustda saat 20-den 23 awgustda saat 20-çe boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumat hulugynyň berýän habary bilen tanışylaň. Balkan welaýatynyň kapýamyrtly howa demirady kulmatlaryň teleskopda 94 metr käýerlerine 17 metrçe ýetýän şemal usaryp, howa gijetine 20-25 gradus günüdüne 29-34 gradus, kenarýak taraplaryna 21-26 gradus maýl bolar. Ahir welaýatynyň kapýamyrtly howa demirady kulmatlaryň teleskopda 8-13 metr käýerlerine 15 metrçe ýetýän şemal usaryp, howa gijetine 20-26 gradus maýl günüdüne 32-37 gradus, günörtü günnögür taraplarynda 40 gradus içinde ysy bolar. Mary welaýatyny az burtly howa bolup günnögürden teleskopda 94 metr ýetýän şemal usaryp, howa gijetine 19-24 gradus maýl günüdüne 37-40 gradus ysy bolar. Leva welaýatyny az burtly howa bolup günnögürden teleskopda 94 metr ýetýän şemal usaryp, howa gijetine 18-23 gradus maýl günüdüne 37-40 gradus ysy bolar. Daşowut welaýatynyň kapýamyrtly howa bolup günnögürden teleskopda 8-13 metr käýerlerine 15 metrçe ýetýän şemal usaryp, howa gijetine 22-27 gradus maýl günüdüne 33-38 gradus ysy bolar. Paýtagtyň Aşgabatda az kemburtly howa bolup demirady kulmatlaryň teleskopda 10-13 metr ýetýän şemal usaryp, howa gijetine 24-26 gradus günüdüne 33-35 gradus maýl bolar.
Şeýlede ýurdumyz boýunça awgust aýynyň 23-nä magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagy araşdyrylýar. Edil watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan bölejikleriniň möçöriniň kadadan 28 götürüm artmagy bilen baglanyşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsuz täsirleriniň öňüne üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Mehman ileşer. Bu günleri bir jaý etseňiz, ýylyň islenlik pasynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehman adamlar, şunun bilen Watan Habarlary ýapaşymyzy jemleýär. Berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe ata Watan Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşleri ösenýär. Ähli ösüşlerin ödenine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şindir. Hoş sag bolun, edilýär.